Salam qadırdan illeşler, mehriban doğannam. Sizin her birinize Rabbimizin bereketlerini, rehim şefaatini, merhametini, dinçliğini dilekler edip, bugünkü doğruluk yolu atlı gepleşimide başlayarın. Biz sizin bilen bir neçe gepleşiklerimizde Rabbimiz İsa Mesih'in Resulü Yahya'nın yazga geçiren hoş havarından imanımızın merkezi bolan Rabbimiz İsa Mesih barada öğrenip başladık. İsa Mesih'in Resulü Yahya bize İsa Mesih'in şöhratının hemişe hem bolanlığını, yani göklerde Hudaýyň sözü bolup, onun ähli zady gudrotyna, şöhratyna, yaradanlygyny ve hatta ähli zadyň hem ol arkaly saklanýanlygyny ve baky şöhrada iýedigini bize aýdyp öwredýär. Bu wagt bolsa, hatta İsa Mesih dünýäge gelip, insan bolup ýaşanna hem onun şöhratynyň, onun yer ýüzünde ýaşanlaky häsiýetine, eden işlerine ve görkeden gudrotdur alamatlaryny hem görünýänligini bize öwredýär. Bu sebäpden Yahya şeýle diýär: söz insan bolup aramyzda ýaşady. Ol merhemetden we hakykatdan doludy. Biz onun şöhratyny, ýagny atadan gelen ýeketägiň şöhratyny gördük. Hakykatdan İsa Mesih'i öz gözleri bilen görenler, kulaklary bilen eşidip, ol bilen bilip olan şägirtler we adamlar İsa Mesih'in şöhratyny, onun aýdan sözlerini, öwreden taglimatlaryna, eden işlerine ve görkeden gudrotdur alamatlaryna gördüler. Ve bize hem bu wagt güwe geçýärler. Ine bu sebäpden Yahya biziň hem bu şaýatlygy okap öwrenip, şol İsa Mesih'in, ýagny Hudaýdan gelen ýeketägiň şöhratyny görmekligiň ajaýyp mümkinçiligine eýe bolmagymyzy isleýär. İsa Mesih'in şöhratyny görmek bolsa, biziň durmuşymyza täsirini ýetirýär. Çünki İsa Mesih'i şöhratyny görmek bilen biz merhemete eýe bolup bilýäris we hoş hawaryň gymmatyna, ajaýyplygyna düşünüp, bular esasyna durmuşymyzda hakyky gutuluşa eýe bolup, merhemet arkaly şatlykda, dinçlikda, her günkü günümizde bereketlenip, Hudaýyň güýç kuwatyna ýaşap bilýäris. Şonuň üçin hem ýazgy bize onun doğruluğundan bizim hemmemiz merhemet üstüne merhemet aldık diye. Doğrudan hem biz İsa Mesih'in doğruluğundan, yani şöhratından, onun beyikliğinden, söýgüden doğruluğundan, gowulluğundan, kämilliginden, mukaddesliginden merhemet üstüne merhemet alýarys. Bu sebäpden hoş habar bolan İncil okanymyzda, kalymyzda Hudaýym maňa İsa Mesih'in şöhratyny görkezdi. Men onu ýakyndan tanap bilip, senin ol arkaly berýän merhemetine eýe bolaýyn diýip dilek etmelidir. Sebäbi İsa Mesih her bir eden işlerine, aýdan sözlerine, görkeden gudrotlaryna şöhratyny bize görkezýär. Muny tasdiklap Yahya 2-nji bab 11-nji aýatda şeýle diýilýär: Bu İsa'nın ilkinji görkeden gudrotly alamatydy. Ol muny Celiläniň Kana şäherine görkezip, öz şöhratyny aýan etdi. Muny gören şägirtler ona iman etdiler. Bu taýda Yahya Mesih'in öz şöhratyny aýan edenligini we muny gören şägirtler ona iman edenliklerine ünsümidi çekýär. Yahyanyň Hudaýyň ilham bilen ilhamlanyp bize ýetirmek isleýän iň wajyp zady hem biziň İsa Mesih'in şöhratyny görüp, onun halaskär Rabbdigine düşünüp, iman edip ýaşaýşa, merhemete gowuşmagymyzdyr. Bu sebäpden gelin nädip İsa'nın bu görkeden ilkinji gudrat arkaly nämelerde bize şöhratyny görkezýänligi barada oýlanyp geçeliň. Birinji bilen İsa Mesih öz şöhratyny bu ýerde dolu boyun bolan ve erkini dolu ata Hudaýa bagş edenligine bize şöhratyny görkezýär. Bu taýda biz İsa'nın her bir zatda näme edip näme etmejegini hem her bir ädimine atasynyň erkini berja etmäge gelenligini we Hudaýa dolu boyun bolup ýaşamagyň nämedigini bize öwredýär. İsa Mesih'in yerdäki adamlaryň, hatta öz ejesiniň we dogan garyndaşlarynyň täsiri bilen hereket etmän Hudaýyň erki we ygtyýaryna dolu boyun bolmak bilen ýaşandygyny görýäris. Gelin 2-nji bab 1-4-nji aýatlara çenli okalyň.
Şondan 2 gün geçen soň Jeliläniň Kany şäherine toý boldy. İsa'nın ejesi de şol yerdedi. İsa bilen şagirdleri hem toýa çağırlypdy. Şerap gutoru berenne ejesi İsa ýüzlenip, olaryň şeraby gutorypdyr diýdi. İsa oňa: "Ey hatyn, munyň maňa näme daxyly bar? Meniň wagtym entäk gelenok" diýip jogap berdi. Bu taýda biz İsa'nın ejesi Meryemiň we İsa'nın özü we şagirdleri Kany şäherine toýa çağırlandygyny görýäris. Bu ayatlarda görüşümüz ýaly. Bu toý bolan maşgala Meryemiň we İsa'nın garyndaşlaryndan biridi. Ine bu sebäpden hem İsa'nın ejesi hem İsa Mesih hem şol ýere çağırlypdy. Ol günlerde toý märekesi dowamly 3 günden 7 gün aralygyna çenli bolup geçýärdi. Häzirki günlerde hem biziň türkmen halkymyzdaky toý şagalan hem 3 güniň dowamyna bolup geçýär. Biziň toýlarymyzda bolşýaly ol ýere toý şagalanyna gelen mihmanlar gaty köp bolardy. Bütün kowum garyndaşlar bilen bir hatarda goňşy bolan bütün owu hem çağırlardy. Şeýle köp adama nahar we içki getirmek bolsa, ol medeniýetde hem giýeň we onuň maşgalasynyň gerdenine düşýärdi. Ine şeýdi, İsa Mesih hem şol toýdady. Olar toýda wagtyna toyun esasy içkisi bolan üzümden becerilen şerap gutorup barýardy. Muny gören İsa'nın ejesi İsa ýüzlenýär. Sebäbi Meryem öz ogly İsa'nın gudrat görkezip biljegini bilýärdi we belki de İsa'nın ejesi İsa'nın özüniň Mesihdigini hemmelere görkezip ine şu toyda bütün dünýäni hayrana galdyrmagyny hem bu wagt berja etmegini islendir. Emma İsa Mesih ejesiniň ýa-da doganlarynyň täsiri bilen etmeli işlerini etmän atasynyň ıhtiyary we erki bilen hereket etmeli. Ine bu sebäpden İsa Mesih ejesine şeýle diýdi: "Ey hatyn, munyň maňa näme daxyly bar? Meniň wagtym entek gelenok" diýip jogap berdi. Bu taýda İsa'nın öz ejesine "Ey hatyn" diýmegine biraz gaty gürlemek ýaly ýa-da hormatsyzlyk görkezlen ýaly eşdilip biler. Emma İsa Mesih öz ejesine hormatsyzlyk görkezenokdy da öz ejesine hem hakykaty düşündirip, onuň özüne ejesidi üçin islärini ettirip bilmejegini we özüniň erkiniň diňe ata Hudaýa dogly boyun edilenligini bildirmek isläpdi. İsa ejesine ejesi hökmüne hormat goýsa da ruhy zatlarda, ýagny Hudaýyň padşahlygyna degişli zatlarda gutuluşa eýe bolmakda ýa-da bereketlenmekde bolsa, garyndaşlygyň ýa-da İsa'nın ejesi bolmagyň hiç bir täsiriniň we yeriniň ýokdugyny görkezip öwredýärdi. Bu sebäpden İsa Mesihe bolan imanymyzda kimdir biriniň çagasy bolanlygyň üçin ýa-da enatasynyň kimdir biri bolanlygy, olaryň derejesi, ad-awraýy hiç şeýle peýda ýa-da ziyan berenok, täsirini ýetirenok. İsa Mesih biziň kimdigimizde, ýagny biziň maşgalamyzyň, enatamyzyň ýa-da ata-babalarymyzyň asyrly ad-awraýlydygyna ýa-da ata-babalarymyzyň awraýsyz, pes derejeli ýa-da nähildir bir elhenç erwet ada eýedigine bagly däldir de biziň İsa Mesihiň merhemetine, söýgüsine, mätäçligimizi duýup bolşumyz ýaly oňa gelmemizdir. Ol bizi merhemeti, rehimi, söýgüsü bilen kabul edýär. Bizdäki hiç bir zat hem Hudaýyň bize berjek İsa Mesihtäki merhemetini gazandyryp bilmeýär. ýa-da merhemetini bizden aýryp bilmeýär. İsa Mesih bizi şersiz söýgüsü we merhemeti bilen kabul edýär. Bilşimiz ýaly adamlar arasynda beýle däl. Adamlar hemişe hem ad-awraý bilen kimdir biriniň aslyna, kimdigine, näme edigine seredip baha berýärler, kabul edýärler. Eger olaryň kabul ederli adam bolmasaň, ýa-da olaryň ölçegi bilen munasyp bolmasaň, onu ret edýärler. Hatta ýöneköy gatnaşyk hem etmeýärler. Emma Hudaý bolsa, özüniň merhemeti we rehimi esasyna bizi nähilligimizi seretmezden, eger oňa mätäçligimizi bilip barsak, kabul edýär. Oýlanyp görüň. Älim jahanyň eýesi,
gudratly, şöhratly, şahlaryň şahsy bize özüne gelmäge mümkinçilik berýär. Şonuň üçin biz İsa Mesihiň ýanyna gelmäge hiç zat päskel bermezden barıp bilýäris we ol tarapyndan kabul ediläris. Şonuň üçin İsa Mesih hatda öz ejesine hem doğan garyndaşlaryna hem aýratyn orun bermedi. Ýa-da olaryň täsirine ýaşamady. Başga bir ýerde İsa Mesih'e, İsa bu zatlary aýdyp durka, mähelläniň arasynda bir aýal sesini gataldyp, seni doğuran, seni emdiren ene nähili bagtly diýdi. İsa bolsa, Hawwa, Hudaýyň sözüni eşidip, onu berja edýänler has hem bagtlydyr diýip jogap berdi. Adamlar şeýle dünýäniň nuru we halaskary bolan İsa Mesihiň ejesi bolmakda bir aýratyn orun, derece ýa-da bir mümkinçilik bar diýip pikir etdiler. Emma İsa olaryň pikiriniň näde dogrudygyna ünsü çekip, olaryň ünsüni ruhy zatlara, ýagny Hudaýyň sözüne boyun bolup ýaşamagyň has batlygy getirýändigini aýtdy. Başga bir ýerde bolsa İsa şägirdlerine gurun berip, bir jaýda oturanna oňa ejeň doganlaň we uyalaň daşarda seni soraýarlar diýdiler. İsa olara jogap berip, meniň ejem doganlym kim diýdi. Onsoň daşyny alyp oturanlara seyredip, ine meniň ejem doganlym şulardyr. Hudaýyň islegini kim berja etse, şol meniň doganym, uyam hem ejemdir diýdi. Bu taýda bolsa gutuluşa eýe bolmak üçin, İsa Mesih'däki bereketlere eýe bolmak üçin, onuň beden tarapyndan maşgalasy bolmak däl, onuň hakykatdan hem halaskärdigine inanyp, İsa Mesihiň izine düşmegiň we Hudaýyň islegini berja etmelidigini İsa Mesih görkezýär. Ine şonuň üçin hem İsa Mesih ejesine, ey hatyn, munyň maňa näme daxyly bar diýdi. Men etjek işimi meniň ejemdiň üçin däl, Hudaýyň erkini berja etmek üçin, onuň isläň wagtyna ederin we meniň göwnümden turmagyň ýoly bolsa, meniň garyndaşym bolmak däl, maňa hakykatdan mätäşdigini düşünüp we meniň halaskär Rebdigime inanyp gelmeňdir. Şeýlekde biz İsa'nyň diňe ýeketäk Hudaýa ýagny özüniň göktäki meskenine bile bolan atasyna boyun bolýandygyna İsa'nyň şöhratyny görýäris. Ikinciden, İsa Mesih bu toyda görkeden gudraty arkaly bize şöhratyny özüniň ýeketäk, kämil tämizleýijidigini aýan etmegindedir. Muny biz İsa Mesihiň suwdan şerap ýasamakda nähili gaby ulanandygyndan hem görüp bilýäris. Şu taýda ýazgyda İsa Mesihiň içilýän suw saklanýan gaby däl, ýahudlaryň arasalanmak däbini berja etmek üçin ulanylýan ullokan küýdeleri ulanandygyny görýäris. Ýazgy ine şeýle diýär. Şol ýerde ýahudlaryň ýuwunup päkizlenme destury üçin uly göwrümni 6 sany hum bardy. İsa hyzmatkarlara, humlary suwdan ne olurun diýdi. Olar humlary eriňegine çenni doldurdular. Alymlaryň çaklamalaryna göre bu küýdeleriň ölçegi 80-100 litr aralygyna suw saklayan gaplar eken. Bular ýahudlar ýuwunup päkizlenmegi, arasalanmagy üçin ulanylýardy. Bilşimiz ýaly ýahudlara berilen öňkü kanunlaryna suw bilen tämizlenmek däbi bardy. Emma bu suw olary Hudaýyň öňünde dolu tämizläp bilenokdy. Her bir insanyň kalbyny günählerinden tämizlejek gan gökden öpçün edilmelidi we şonu hem İsa Mesih dolu öpçün etmelidi. Ine bu sebäpden İsa Mesih bu gaplary suwdan nolurup olary şeraby öwürmegine görkezmek islen hakykaty özüniň wagty gelip dökçek ganynyň adamlary hemişelik tämizlejekdigine ünsü çekmekde. Bilşimiz ýaly İsa Mesih özüne iman edenlere özüniň bu dökçek ganyny ýatlatjak alamatyň ödüm şiiresini ýa-da şerabyny içmek arkaly ýatlap durmalygyny görkezende hem belledipdi. Eger bulary baglanyşdyrsa onu İsa'nyň şol arasalanma däwi üçin ulanylýan gaby ulanyp, onnaky suw şeraby öwrenine
yeketek ve iň soňky hemişelik tämizlenmäni üpçün etçegiň özüdigini bize görkezýär. Ine bu barada şu Yahyanyň hoşawarynyň 6-njy babynda hem İsa Mesih özüne olan imanyň, ýagny onuň dökjek ganyny kabul edenin gutuluşa eýe bolup ýaşajakdygyny aýdyp şeýle diýdi. Meniň bedenim hakyky iýmit, ganym hakyky içkidir. Meniň bedenimi iýip, ganymy içýän menne ýaşar, men hem onna. Ine şeýdip, İsa Mesih bu alamatyny şol arassalanma däwi üçin ulanylýan gawul onyp, onu şeraby öwürmek arkaly köne ähti değişdi bolan wagtlaýyn. Çäkli tämizlenmek däwiniň deregine kämil, çäksiz, hemişelik, dolu tämizläp biljek serişde bilen täzelýänligini we munyň özüniň adamlar üçin dökjek ganynyň nişanlygyny görkezdi. Mundan beýlek nähildir bir däwin ýa-da döredilen desuruň ýa-da adamlar tarapyndan döredilen bir feriştäniň näle diňe ýeketä Hudaýyň özüniň gökden bize merhemeti, söýgüsi, rehmi arkaly üpçün eden İsa Mesihiň döken gany arkaly günälerden tämizlenip Hudaýyň öňünde dogry bolup biljemizi bize Hudaý görkezýär. İsa Mesihiň döken ganyndan başga hiç bir zat bizi günälerden tämizlemez. Ilham bölümünde ýazgy bu arada şeýle diýe. Olar öz libaslaryny Gudynyň gany bilen ýuwup, olar appak etdiler. İsa Mesih ýagny şu gudraty eden wagtynda bolsa, heniz özüniň dünýäniň günäsini özüne alyp ölmeli wagtynyň gelmändigine hem ünsü çekýär. Şonuň üçin hem ejesine meniň wagtym entek gelenok diýdi. Şu cümle İsa'nın en sonki ölümü ve dirilişi wagtyny bize görkezýär. Şeýle diýip İsa Mesih bu sonky sagadyna salgylanyp başga ýerlerde hem aýdypdy. Mysal üçin Yahya 7-nji bab 30-njy aýatda şondan soň onu tutjak boldular. Ýöne hiç kim ona el galdyrmady. Sebäbi entek onuň wagty dolmany. Ýa-da Yahya 8-nji bab 20-nji aýatda ýöne hiç kim onu tutjak bolmady. Sebäbi onuň wagty entek dolmany. Yahya 12-nji bab 27-nji aýatda bolsa, häzir meniň yüregim gam gussa batýar. Men näme diýeň? Ey ata, meni şu pursatdan halas et diýeňmi? Ýok, men hut şu pursat üçin geldim ahirin. İsa ýene olara şeýle jogap berdi. İnsan oglunyň şöhratlanmaly wagty geldi. Men size dogrusyny aýdýaryn. Bogdoý dänesi ýere gaçyp ölmese, ýeke däne bolup galar. Ýöne öläýse, köp hasyl berer. İsa Mesihiň bu taýda gürrüň edýän sagady ýa-da wagty bütün dünýäniň günälerini öz üstüne alyp gurbanlyk gudu kimin janyny berjek we bizi hemişelik günälerimizden tämizlejek ganyny dökjek wagty sagadydyr. Ine şol iň soňky hemişelik tämizleýiji gan onuň bizim üçin döken ganydyr. Ýazgy ine muny tasdiklap şeýle diýe. Onuň oglu İsa'nyň gany bizi ähli günäden tämizleýändir. İsa Mesihiň bu toýda görkeden alamaty we eden işleri bilen görkeden şöhratynyň üçünji bir tarapy onuň kämil bolan we hemişe bizi yeketek doldurjak we üpçün etjek giýewdigidir. Ýahya çümdüriji ady bilen belli bolan peýgamber İsa Mesihiň kämil giýewdigi barada soňky sözlerine şaýatlyk edip ine şeýle diýipdi. Gelin giýewe degişlidir. Giýewiň dosty bolsa, giýewiň gelerine garaşyp, onuň sesini eşidenine juda şatlanýandyr. Hut şonuň ýaly meniň şatlygymla inne hasyl boldy. Ol beýgelmelidir. Men peselmelidirin. İsa Mesih hakykatdan hem biziň hemmämizi öz gany bilen satyn alyp, özüne degişli eden we kämil bolup ýerdäki giýew bilen öpçün edip bilmejek zatlaryny öpçün eden giýewdir. Görşümüz ýaly bu toýda mihmanlar üçin gerek bolan iýmiti hem, iň gowy içkini hem, ýagny şeraby hem giýew öpçün etmeli. Bu onuň jogapkärçiligidir. Emma bu toýda şerap gutordy.
Bu bolsa bir ulu maskaraçylyk getirip biljekdi. Giýew bolsa bu köp mihmana giýjäň içinde şerawy nireden tapyp biler. Ýazgy şeýle diýe. İsa on soň hyzmatkarlara inni şulardan goýup toyun gurumaçysyna äkidin diýdi. Olar hem äkitdiler. Toyun gurumaçysy şerawa öwrülen suwy dadyk görenne onuň nireden gelenini bilmän, muny diňe suw goýan hyzmatkarlar bilýärdi. Öýlenýän nigidi çagyryp oňa şeýle diýdi. Herkes öňü bilen gowy şerawy köp içenlerinden soň bolsa erbedini berýändir. Emma sen gowy şerawy henide çenni saklap goýupsyň. Bu habara elbetde giýew aň-tank bolup, bu şerawyň nireden we nädip gelendigini hem bilen okdy. Muňa meňdeşlikde ýerde giýew bolanlar kämillige eýdäl. Biziň her birimiz hem mätäşliklerimizi doldurup bilemiz ok. Muny berja etmekde hemişe hem ejizdiris. Ýalňyşyp bilýäris. Ayarlamyzyň ýa-da ärimizin hem ýakynlamyzyň hem çağlamyzyň hem mätäşliklerini dolu üçin edip bilemiz ok. Bizdäki mätäşliklerimizi we kalbymyzyň boşlugyny doldurup biljek ýeketäk İsa Mesihdir. Ol kämil, mukaddes, gudratly giýewdir. Muny İsa Mesih ine şu toyda hem suwud edip görkezdi. Ol hemme zady doldurýanyň özüdir we bize gerek bolan zatlary berip biljegiň hem özüdir. Ine şonuň üçin ol gudratyny suwy iň gowy şerawy öwürdi we toyun gurumaçysy hem muňa hayran galdy. Bu dünýä we bu dünýädäkiler bize gowy bolmadyk zatlary hödür edýär. İsa Mesih bolsa hemişe hem kämil we ruhy ajaýyp ýaşaşyň parahatçylygyny, şatlygyny bize hödür edýär. Ol şu görkeden gudraty arkaly suwy iň gowy şerawy öwürmek arkaly we giýewiň üpçün edip bilmedik zatlaryny toyda, ýagny şerawy üpçün etmek arkaly özüniň kämil giýewdigini bize görkezýär we bu arkaly biz onuň şöhratyny gördük. Şeýlelikde İsa Mesih özüniň atasynyň erkine, ýeketäk atasynyň erkine boyun bolan oğul hökmüne hiç kimin dünýäniň hem ýakynlarynyň hem gowum garyndaşlarynyň hem täsirini ýetirmän diňe Hudaýyň maksadyna gulluk etmek arkaly bize mysal hökmüne bize öz şöhratyny görkezdi. Netijede hiç kim özüniň nähilleri bir uly derece degişlik üçin ýa-da adawra üçin ýa-da bu dünýädäki derecesi üçin ýa-da nähildir iň erbet günäleri edenli üçin hem Hudaýyň merhemetini gazanyp da bilenok ýa-da merhemetinden jyda hem düşenok. Hudaý her bir adamy kabul edýär. İsa Mesih'e biz göni öz bolşumyza baryp bilýäris. Ol bizi söýýär we ol bizi kabul edýär. İkinciden görüşümüz ýaly İsa Mesih'in şöhratyny biz onuň ýeketäk diňe, onuň döken ganynyň adamzady tämizlejekdigini, günäleriň pisliginden, erbetliginden, biziň döwük durmuşymyzy hem diňe onuň dikellip biljekdigini, diňe onuň döken şol haştaky gany, mukaddes gany bizi tämizleýändigini öwrendik. Soňu bilen biz İsa Mesih'in biziň durmuşymyza gerek olan ähli zady üpçün etjek giýewdigini biz ýazgylardan öwrendik. Netijede İsa Mesih özü öz döken gany bilen imanlylary Hudaýyň maşgalasyna girmäge satyn aldy. Ýagny biziň günälerimiziň muzuny öz gany arkaly töledi. Köne ähde kanunlaryň, däp desurlaryň, adamlaryň döreden ýollarynyň üpçün edip bilmejek, bizi tämizläp bilmejek günälerimizden seriştäni öz döken gany bilen üpçün etdi. Şonuň üçin biziň üçin yeňillik bilen gelýän, emma İsa Mesih üçin hatda jeber jepalara, ýagny haştaky ölüme çenli ýeziýete, ölüme çenli barıp biziň üçin şol tölegi töledi. Alhamna şeýle diýilýär: begeneliň, şatlanalyň, onu şöhratlandyralyň. Guduýynyň toyu başlanýar, onuň gelini taýýarlandy. Geysin diýip ona parlak,
temiz ve nefis keteni verildi. Sen bu mukaddes, kamil, nur bolan, halaskärın şöhratly giýegiň gelmegine garaşýar mısın? Ve şol giýew bilen duşuşmaga taýýar mısın? Bugün hem sen İsa Mesih'i öz durmuşuna, öz ýaşaýşyna, öz öýüňe, halaskär hökmüne, rep hökmüne çağırmak isleýär misin? İsa Mesih bizim her birimize garaşýar. Şonuň üçin Ilham 3. bab 20. ayatda ýazgy şeýle diýe: "Ine men işikde durun, kapyny kakýaryn. Sesimi eşidip kapyny açanyň öýüne girerin. Men onuň bilen, ol hem meniň bilen saçak başyna tagamýar." Nähili ajaýyp sözler, ajaýyp çakylyk. İsa Mesih bugün seni hem öz öýüne, cennet mekanyna, göklerde baqy boljak toyuna çağırýar. Ol näme diýe? Men işikde durun, kapyny kakýaryn. Eger kimdir biri kapyny men sesimi eşidip kapysyny açsa, men içerik giren ve ol bilen diýe saçak başyna oturan. Nähili ajaýyp çakylyk. Bugün İsa Mesih kalbyň, sen kalbyň kapysyny kakýa. Sen ona iman etmek isleýär misin? Onu öz halaskäriň we Rabbiň hökmüne ve onun döken mukaddes kanyny senin günahlaryň üçin tölek hökmüne kabul edip Hudaýyň öňünde dogry bolmaň üçin berilen gutuluşy kabul etmek isleýär misin? Eger bu senin kalbyň islegi bolsa, sen ona yüzlenip bilersin. Ol sana garaşýar. Bu wagt bolsa Rabbimiziň merhemeti, onun parahatçylygy, güýji, kuwwaty siziň bilen bolsun diýip hoşlaşýaryn. Hoş, sag bolun.